Salam qadırdan iyilleşler ve mehrivan imanlaqı doğanlar. Doğruluk yolu gepleşimide hoş geldiniz. Rabbimiz Hudaýyň merhemeti, rehim şepagaty, bereketleri, parahatlygy sizin her biriňize aýan bolsun diýip dileglerim bilen bu gepleşimide başlaýaryn. Gepleşimidi bir hekaýe bilen başlamak isleýäryn. Rus tanımal belli ýazyjysy Lev Tolstoy adam üçin näçe yer gerek bolar diýen hekaýe ýazypdyr. Ol hekaýada özünnäki baýlyklaryna kanagat edip bilmeýän bir baý adam barada gürrüň gidýär. Ol baý adam bir gün gaty köp yer emlägine eýe bolup bilmek üçin bir mümkinçilik barada eşidipdir. Oňa 1000 rubl töläp bütün günüň dowamyna aýlanyp çykyp biljek ýerine çenli topraklary satyn alyp biljekdigini aýdýarlar. Ýöne bir şert goýýarlar. Ýagny gün doganyna başlajak ýerine bir gazy gurmaly bolýar we tä gün batýança isledigiçe ýerine çenli baryp şol ilki gazy guran ýerine de gaýdyp gelmeli bolýar. Eger gün batýança şol ilki gazy guran ýerine gaýdyp gelip bilse, bütün günüň dowamyna baryp ýetip bilen ýerine çenli topraklaryň bary onunky bolmaly. Bu baý adam ýerden turup, gazyk kakylan ýerden çalt-çalt ädimläp, gyssanyp ýöregi ugrapdyr. Bu gyssanyp barşyna gün ortany çenli epesli aralygy geçipdir. Emma gaty ýadapdyr. Ýöne muňa seretmezden ýene ilerläp gidiberipdir. Bir seretse öýlen wagty bolupdyr we özüniň açgözlügi onu ilki başlan ýerinden gaty uzaklara alyp gidenini duýup galypdyr. Ýzyna tizen tiz dolanmasa günüň hem tizen batyp başlajagyna düşünüpdir we ýzyna tarap aýak allygyndan algap başlapdyr. Algap zordan dem alıp gelişine gün batar batmazdan zordan gazyk kakyp ýerden başlan ýerine gelipdir. Şol bada hem gyzaryp dem alyp bilmän şol gazygyň ýanyna ýykylypdyr we ýykylan ýerine hem dem alyp bilmän agzyndan gan gelip jan beripdir. Hyzmatkärleri bolsa ol üçin şol ýerde gawur gazyp onu jaýlapdyrlar. Ol gawur üçin uzyny 2 metr we iýini ýarym metr yer hem gerek bolmandyr. Insan hemişe-de batlylygy gözleýär. Batly bolmak üçin her türlü ýollarda gezýär. Gözleýän nämedir bir zadyny, belki de baýlyga, at awraya, şan şöhrata, ýa-da keypi sapa, ýa nähildir bir derece, ýa-da kimdir biri iň söýýän gyzyny ýa-da adamsyna ýetenne batly bolaryn diýip pikir edýär. Umuman seredenine her bir insan üçin bir zat onu batly etjek ýaly. Dogry dälmi? Bular üçin köplenç insan jan çekýär, hereket edýär, durmuşyny bulara sarp edýär. Emma insanyň kalby bu zatlar bilen dolup bilermi? Bulara yetenne inni yeterlik. Bularyň baryna kaýyl men. Inni başga bir zat gerek däl diýip bilersmi? Dünýäniň iň baý adamlaryndan biri bolan Nelson Rockefeller'den bir adamyň batly bolmak üçin näçerek pul gerek bolar diýip soranlaryna ine şeýle diýip jogap beripdir. Ýöne ýene de bir azajyk köprek. Elbette bu jogapda biz insan kalbynyň ýagdaýyny görkezýän hakykaty görýäris. Biziň her birimiz elbette ýene de bir azajyk. O ýa-da bu bolsa durmuşum dolu bolar. Oňa ýa-da muňa ýetsem yeterlik bolar diýip ýene diýip ýaşamaýarsmy? Özbekistanyň halk artisti Ýulduz Usmanowa bir aýdymyna düýe doýdy, pil doýdy, sen doýmadyň adamzat diýen setirlerine insanyň açgözlügini, doýmaýanlygyny, hemişe baryna kaýyl dälligini suratlandyrýar.
İnsan hemişe diyen ýaly özüne barına kaýyl däl. Jaý bolsun, pul, baýlyk bolsun, şan şöhrat bolsun, wezipeli bolsun, äri ýa-da aýaly bolsun, çağlarynyň ýeten derejesi, bilimli bolsun, hemişe diyen ýaly ýetip bilmedik ýene bir zadyna tarap algaýa. Bulary näçe maşgalalaryň dargap gidýändigine seredenimizde hem ýa-da müňlerçe adamlaryň maşgalalaryny çağadyr ene atalaryny terk edip batlylygy kowalap başga ýurtlara gidişlerinden hem görýäris. Ýa-da başga bir aýal ýa-da erkek adam bilen batly bolaryn diýip maşala ojagyny terk edip aýrylyşýanlaryň sany hem gün saýyn dünýäniň her bir ýerine köpelýändiginde hem biz görýäris. Çünki adamlar öz ýagdaýyna kaýyllal, kanagatly däl. Belki käbiriňiz ýaşamagyň manysy bagtyny gözläp, bagtlylyga ýetmek üçin jan çekip ýaşamak dälmeýsen, her kim bu ýada ol ýagdaýyndan çykyp özüni bagtly etjek bir zada ýetmek isler-de diýmeňiz mümkin. Dogry, bu pikir her bir insana bolup biler. Çünki aslyna seresek, insan yaradylanyna çyn bagtlylyga eýe bolmak üçin yaradylypdy. Emma nädogry tarapy, insanlar bagtlylygy nähildir bir ýagdaýyndan ýa-da eýe boljak zatlaryndan gözläp, bagtlylygyň ojagy, çeşmesi bolan Hudaýa gelmeýänliklerindendir. Başga bir gynandyrýan tarapy bolsa, biz Hudaýa çyndan imanly bolup-da barymyza kaýyl bolup ýaşamaýanlygymyzdyr. Biz imanlaryň bu meselede köplenç dünýäwi adamlaryndan tapawudymyzyň ýoklugydyr. Hudaýymyzyň bize beren her bir zady ýeterlik däl ýaly. Ýene-de has beýikrek bir zat üçin ýa-da has köp zatlara ýetmegimiz üçin jan çökýänlerimiz hem aramyzda az däl. Bular netijesinde dürli davadyr jenjeller, wezipe ýa-da at awra üçin söwüşlere, yalan, arlaw, gıýbat, höküm etmek, yamanlamak ýaly günälere hem baş urýanlar hem köp. Näme üçin beýle? Çünki bizim käbirimiz hem dünýädäki ýörelgere eýerip, başgalardaky ýagdaýa ýetsem, ýa-da başgalardaky zatlar menne bolsa, menem bagtly bolaryn diýip aldanyp ýaşamagy dowam edýär. Netijede bolsa, Rabbin beren dynçlygyny, şatlygyny ýitirýäris. Aslına seresek, bu dünýädäki zatlar biziň hiç birimiziň boş halwymyzy doldurmaýa we kanagatlandyrmaýa. Ýaşaýyşyň diňe bu ýagdaýyndan başga bir ýagdaýa etmek üçin ýaşamak bolman, baryňa her bir ýagdaýyňna kaýyl bolmaklykdygyny aýdyp, Resul Pawlus ine şeýle diýär. Ahir soňy men barada ýene-de alad edip başlanyňyza Rebde ören şatlannym. Siz odal hem alad edýärdiňiz. Ýöne muny görkezmäge mümkinçiligiňiz ýokdy. Men muny nämedir bir zada mätäç bolanym üçin aýtmaýaryn. Sebäbi her ýagdaýda baryma kaýyl bolmagy öwrenendirin. Men mätäçligiňle, bolalyňlygyňla nämedigini bilýärin. Men doklukda ýa açlykda, bolalyňlykda ýa mätäçlikde ýaşamaga, garaz her ýagdaýda we her halda kanagatly bolmagyň tärini öwrendim. Maňa kuwwat berýän İsa Mesih arkaly ähli zady başarýaryn. Barymyza kaýyl bolup ýaşamak we kanagatly ömür sürmek öz-özünden bize emele gelmeýär. Bulary biz özümiz isläp saýlamalyrys we Pawlus ýaly öwrenmeliriz. Ilki bilen kanagatly ýaşamagy her bir İsa Mesih'e imanly adam öwrenip biljegidir. Hudaý her bir insanyň Hudaýyň kimdigini tanamaktan we oňa boyun bolmaktan emele geljek. Bu gowy häsiýeti, ýagny kanagatly biri bolmagyny Hudaý her bir insandan isleýändir. Resul Pawlus, Resul bolanlyk üçin bu häsiýet menne bar diýme,
Tersine näme diye? Her ýagdaýda we her halda kanagatly bolmagyň tärini öwrendim. Maňa kuwwat berýän İsa Mesih arkaly ähli zady başarýaryn. Ýagny kanagatly, kaýyl bolup ýaşamagy hem öwrendim diye we Hudaýyň merhemeti bilen muny başarýan diye. Şuňda Paulus kanagatly bolmagyň tärini, ýagny ýoluny öwrendim diye. Täze ähdiň gadymy original nusha dilindäki ulanylýan täri ýa-da usuly diýen sözüň başga bir manysy sır diýen söz bilen hem baglydyr. Köp ýagdaýlarda köp zadyň gidýän bir ogry ýa-da ýolu bolýar. Alaytada ilim bilen bagly bolan zatlary ýöne çözüp bolmaýar. Mysal üçin matematikanyň meseleleriniň bir çözülüş ýoly, täri ýa-da syry bar. Şol usuly, ýagny syrynyň nähili ýol bilen çözülmegini öwrenmezden meseleni dogry çözüp bolanak. Muňa meňzeşlikde Resul Paulus her ýagdaýda, ýagny durmuşynyň gowy wagtlaryna hem, erwet kynçylykly günlerine hem kanagatly bolup, şükür edip ýaşamagyň ýoluny öwrenendigine bize aýdýar. Biz hem çyndan Hudaýyň rahatlygyna, şatlygyna eýe bolup ýaşamagy islesäk, onda her ýagdaýymyzda kanagatly, kaýyl bolup ýaşamagyň tärini öwrenmeliriz. Iň gowy tarapy hem bu bir ýöne saýlanan ýa-da aýratyn derece, ruhy derece, ýagny resul, ruhy çopan ýa-da hyzmatkär ýa-da nähildir başga bir ada eýe bolanlara däl, Hudaýyň her bir imanlynyň başaryp biljek häsiýeti diýdigini bilmemezdir. Ýagny muny her bir adam, imanly adam başaryp bilýär. Näme diýär Resul Paulus? İsa Mesih arkaly, onuň merhemeti arkaly başararys diýär. İsa Mesih'e imanlydygymyza seretmezden biz dürli kynçylyklara, ağırlara, yitkilere hem sezewar bolýarys. Käwat Hudaý sırkawçylyk we ajylyklary durmuşda ruhsat berýär. Hatta olary aýyrmagy dile getsek-de, olaryň käbiri bütün ömrümizde biziň bilen galýar. Emma şol ýagdaýlaryň içinde hem Hudaý bize olara çydamagy we takdirimize kaýyl bolmagymyza merhemet we güýç berjekdigini wada berýär. Mysal üçin Resul Paulusyň özüniň çeken eziýetleri barada şeýle diýendigini görýäris. Biz muşakkatlara, mätäşliklere, çykgynsyz ýagdaýlara, urulup ýenjilmelere, tutsak edilmelere, fitnelere, ağır zähmete, uykusuz giýjelere, aç susuzluğa, sabır takatlyk bilen çydaýarys. Adamlar bizi sylasalar da, kemsitseler de, myjabat yapsalar da, öwseler de, biz bari bir Hudaýa hyzmat edýäris. Olar bizi yalançy saýarlar. Ýöne biz hakykat sözleýänleriz. Biz tanalsak da ret edilýäris. Ajal ýakamyzdan tutsa da diridirsiz. Cezalandırılsak da öldürülen däliriz. Ynjatsalar da el mydama şattırız. Garip bolsak da köpleri baýadýandyryz. Hiç sadymyz bolmasa da ähli zada eýediriz. Resul Paulus we başga da köp imanlar İsa Mesihiň hoş habaryny milletler wagyz nesihat etmek üçin bu eziýetleri gördüler. Emma bularyň içinde hem sabır takat edip çydamlyk bilen baryna kaýyl bolup ýaşadylar. Çünki olar öz bähwidini gözlemän, Hudaýyň adynyň beýgelmegi we onuň şöhratly gutuluşynyň ähli milletlere ýaýramak üçin we şonuň hatirasyna bulary sabır takat bilen baştan geçirdiler. Diňe bir hyzmatyna uçuran kynçylyklaryny däl, eziýetlerini hem kanagatlylygy, sabırlylygy görkezmek bilen çäklenmän. Resul Paulus şahsy, ýagny öz bedenindäki eziýetlerini hem Hudaýyň merhemeti we güýji bilen sabırly bolup, kaýyl bolup ýaşamagy öwrenipdir. Bu arada ol özü barada şeýle diýär.
özüme şeýle beýik ilhamlaryň berileni sebäpli goppamsyramaz ýaly maňa şeytanyň bir iýilçisi, ýagny bedenime eziyet bermek üçin bir tiken berildi. Onu menden aýyrsyn diýip Rebbe 3 edek ýalbardym. Emma Reb şeýle diýdi: Sana beren merhemetim besdir. Sebäbi meniň gudratym ejizlikde kämilleşendir. Şonuň üçin İsa Mesihiň güýji menne mesken tutsun diýip öz ejizliklen barada höwes bilen matanaryn. Şu sebäpden hem Mesihiň hatirasyna ejizliklere, sögünçlere, mätäşliklere, izarlanmalara, muşakkatlara razıdırın. Çünkü men ejizkem güýçlidirin. Paulus nädip bu eziyetlerini, hatta bedenini Hudaý tarapyndan berilen bu eziyette hem kanagatlanyp bulara kaýyl bolup bilýär. Çünkü Paulus öz bähwidini ýa-da bu dünýädäki batlylygy gözlemeýär. Çünkü dünýädäki zatlaryň hiç biri Paulusa çyn batlylyga, ýagny Rebdäki hakyky batly durmuşy berip bilmejegini ol bilýärdi. Insanyň çyn batly durmuşa, diňe, Rebbe secde edip, iman bilen ona boyun bolup, onun aradasyny berja edip ýaşamaktan gelýändigini Paulus bilýärdi. Paulusyň kalbyndaky dynçlygy we şatlygy Hudaýyň merhemetiniň özü üçin yeterlidigine kanagatlanmagyndan we şoňa esaslanandygyndan gelýärdi. Durmuşymyzda dürli kynçylyklar, eziyetler bilen ýüzbe-ýüz boljagymyz mesele däldir. Her bir insan olara ýüzbe-ýüz bolup biler olar bilen. Emma şol ýagdaýlarda nähili hereket etjämiz, bu biziň saýlawymyzdyr. Ol ýagdaýlarda biz ýaha Rebbe bil baglap, onun durmuşymyzda ruhsat beren zatlaryna kanagat edip, kaýyl bolup sabırly bolars, ýa-da gaharlanyp, hüngürdäp, eňirdäp, Hudaý we başgalary ýigrenip, sabır takatsızlykda ýaşarys. Kanaatly bolup ýaşamagyň tam tersi hüngürdemekdir. Ve Rebbin bize veren ýagdaýyna şükür edip ona bil baglamagyň deregine eňirdäp, närazylykda, gaharlanmakda, kanagatsızlykda ýaşamakdyr. Şonuň üçin Paulus Filiplere şeýle diýär: Her bir zady hüngürdemän, zeyrenmän berja ediň. Şonda siz egri we azgyn neslin arasyna edil, älemdäki ýyldızlardek parlayan, Hudaýyň aýypsyz, päk we müýünsiz çağalary bolarsyňyz. Ýaşaýyş berýän hoş hawary gaýym tutun. Şonda men biderek ýere ihlas etmändigim, azabymyň puja çykmandygy babatda Mesihiň geljek gününe magtanyp bilerin. Bu taýda elbetde Paulus umuman zeyrenmezligi göz öňüne tutanyp. İmanly adam elbetde Hudaýyň öňünde dilek dogalaryna, bu ýa-da ol ýagdaýy barada zeyrenip dilek edip biler. Çünki hatta peýgamberler hem, mysal üçin Dawud peýgamber, ýa-da Habakuk peýgamber we beýleki peýgamberleriň hem Hudaýyň öňünde nähildir bir ýagdaýlar üçin zeyrenip dilek edendigini biz görýäris. Olaryň zeyrenişleri, iňirdeme we Hudaýa garşy baş göterilen bir başbozarlyk bolman, Hudaýdan şol ýagdaýlaryndan çykalygy gözleýän bir doga dileklerdi. Paulus bu taýda Israil halkynyň köp ýagdaýlarda Hudaýa bil baglaman başbozarlyklary netijesinde hüngürdemekleri ýaly hüngürdemezlik barada görün edýär. Hudaýa bil baglaman onuň gowlugyna, merhemetine we ýaşylygyna imansyzlyk edip hüngürdemeklik, zeyrenip nalyş etmeklik imansyzlykdyr. Köp günäleriň göz başydyr. Kanagatsız bolup hüngürdemegiň esasyna goppamsylyk, tekebbirlik, ýagny Hudaýsyzlyk duranlar.
Bular barada mukaddes ýazynyň Yahuda kitabyna şeýle duýduruş berilýär. Ol ähli adamzady kazylyk eder. Ýagny Hudaý günä eden hudaýsyzlary höküm eder. Hudaýsyzlaryň yaramaz etmişlerini we oňa garşy küpür geplänlikleri üçin olary cezalandyrar. Olar hemme zatdan nägile bolup, zeyrenip ýörenlerdir. Diňe öz pis höweslerini eýerýänlerdir. Goppamsy gürläp, öz bähbidini arap, ikiyüzlülük edýändirler. Hudaý beýle adamlary höküm eder. Olary cezalandyrar diýe. Bilşimiz ýaly köne ähte hem Hudaýyň halky bolan Israýlyň arasyna hüngürdäp, Hudaýyň saýlan liderlerine garşy bolanlary ýa-da Hudaýyň olara beren ýagdaý üçin şükür etmän, Hudaýyň özlerine görkeden merhemetini, ýagşylygyny, rehimini, hatda Hudaýyň olar bilen bile bolandyklaryny hem ýatdan çykaryp hüngürdänlerine olara nähil ceza berdi. Olara gyrgyna beripdi we şeý dip cezalandyrypdy. Çünki Hudaýyň öňünde hüngürdeýän insan ullakan günah edýändir. Çünki bu ýöne bir iňirdemek bolman insanyň kalbyndaky ýagdaýyny, nägileligini, ýagny onnaky günäli häsiýetleri we islegleri beýle zat ýüze çykarýanlar. Kanagatsızlygyň, baryna kaýyl bolmazlygyň we bular netijesinde hüngürdemegiň esasyna insanaky tekebbirlik ýatanlar. Tekebbir adam Hudaýa bil baglap bilmez. Ýa-da başyna gelen kynçylyklary kabul edip, şükür edip bilmez. Çünki tekebbir adam men has gowy zatlara münasipdir. Başgalarda bar zatlar menne hem bolmalydyr. Men hemmelerden ýokary bolmaly. Ýokary derece, şöhrata, ad-awraya men eýe bolmaly dip baryna kaýyl bolmaz. Göriplik eder. Netijede hüngürdäp, iňirdäp, yamanlyk eder. Başgalary yamanlaýandyr. Ýa-da başgalaryň zadyna göriplik edýändir. Ýa-da tekebbir adam düşen kyn ýagdaýlaryny kabul edip bilmez. Beýle bolmaly däldir. Hudaý maňa yaman gün bermeli däl. Men muňa münasip däl diýip hüngürdeýändir. Netijede bu ýagdaý üçin başgalary günäkärleýändir. Olary ýigrenýändir we yamanlaýandyr we iň soňunda hem Hudaýa hem garşy bolup iňirdeýändir. Bir zat üçin hüngürdäp, närazy bolup görmedik adam ýokdur. Her birimiz nämedir bir zat üçin hüngürdenip görendir. Köplenç bir kiçijik zatlar üçin hem hüngürdänimizi bilmän galýarys. Men özüm barada oýlananymna käbir ýerde hüngürdenenimi köp gezek gördüm. Muňa kän bir ünüs bermändigimi, ay bu kän bir uly mesele däl. Hüngürdemäge närazy bolup gaharlanmagyma dogry sebäplerim bara diýip pikir edenimi köp ýagdaýda gördüm. Emma Hudaýyň sözüni bu mesele barada ýakynan öwrenenimne özümiň bular arkaly günah edýändigime we Hudaýyň muny halamaýandygyny we hüngürdemegi, kanagatsızlygy, günah, hudaýsyzlyk, imansyzlyk diýip atlandyrýandygyny gördüm. We Hudaýyň öňünde towba etdim. We her bir ýagdaýda mundan bu ýana bu meselede ünüsü bolmagy çözdüm. Bu sebäpden birinciden hüngürdemek, kanagatsız bolmak bizim kalbymyzdaky has çuňur ýagdaýlary, ýagny günäli isleglenmedi we pikirlerimizi aýan edýändigini biz görüp bilýäris. İkinciden hüngürdänimizde biz Hudaýyň çagalardygymyzy, bize berilen täze adymyda utanç getirýäris. Ýagny berilen bereketlenmedi, merhemeti we Hudaýyň ajaýyp adyny ýere urýarys. Bu bir paçanyň çagasynyň, hemme zada ew bolan çaganyň keçijik bir oýunjak üçin ýatyp aganap aglaýşyna meňleýändir. Bu sebäpden hüngürdäp, kanagatsızlanmaga başlanymyzda özümiziň kimdigimizi we nähili baha satyn alynandygymyzy
yaradan Rabbin, paçaların paçasy, Hudaýyň balalardygymyzy ýatlalyň. Minnetdarlykdan dolu bolup şükür edeliň. Üçüncüden, Hudaý her bir ýagdaý, hatta kynçylyklary hem biziň bähwidimize ulanjakdygyny we netijede bizi halaskärimiz we Rabbimiz İsa Mesihiň ajaýyp keşbine meňdetjekdigini ýada salalyň. Çünki Hudaý bizi söýýär we bizi ol terbiýeleýär we onuň bizim üçin maksady, niýeti, islegi hemişe hem gowydyr. Ol bize garşy däldir. Ol biziň bilendir we bizim üçin gerek olan her bir zady bize berýändir. Bulary ýatda saklamak we Rabbimiziň ajaýyplygyny, bizim üçin eden ajaýyp işlerini, merhemetini, gutuluşunu we gelecekde hem nähili ajaýyp bir mekanyny bizim üçin taýýar edendigini ýatda saklamak we bular üçin şükür edip Rabbe secde etmek bize sabır takatly bolup, kanagatly we Rabbin berenlerine kaýyl bolup ýaşamamyza ýardam eder. Görşümüz ýaly, barymyza kaýyl bolmazlyk, kanagatsız durmuş bizi köp günälere, başurmaga, hüngürdäp Hudaýsyzlyga, başbodarlyga, yamanlyga, göriplige, dawa jenjellere, netijede Rabbin adyna bolan oňat şaýatlygymyza ziýan ýetirýändigini, hatta kalymyzdaky Rabbin beren rahatlygyny, şatlygyny derbi dagyn edýändigini hem siziň bilen öwrendik. Munyň tersine Rabbin gowlugyna, merhemetine, rehimine we ajaýyp maksadyna bil baglamaktan ogur alan barymyza kaýyl bolmagyň bolsa, biziň üçin ullokan gazançdygyny we Hudaýyň adyna öwgüler we şöhrat getirýän bir gowy ruhy häsiýetdigini ýazgylar bize öwredýändigini siziň bilen gördük. Kanagatly adamlaryň bolsa rahatlykdan we şatlykdan dolu bolup Rabbin iradasyna gezýändiklerini öwrendik. Gadyrdan imanly doganym. Eger sen bugün durmuşyňa kanagatsız bolup Rabbin durmuşyňdaky berenlerine kaýyl bolmaýan bolsaň, o ýa-da bu ýagdaý üçin hüngürdeýän bolsaň, onda Rabb Hudaýyň öňünde bu häsiýetiň üçin towba et we Rabbin merhemet kürsüsiniň öňüne gel. Ol seni bagyşlap, günälerinden tämizlemek isleýär we senne baryňa kaýyl bolup ýaşaýan, sabır takatly, şükür edici, kanagatly bir insan bolmagyny isleýär we kanagatly ýaşamagyň tärini, ýoluny sana öwretmek isleýär we bulara ýetmekde ol sana güýç kuwwat bermegi wada berýär. Adamyň için batyllyga eýe bolmak üçin dünýäniň bütün datlary ýetmez. Insan bütün dünýäni gazanyp da janyny ýitirse, oňa peýda bolmaz diýip İsa Mesih aýdypdy. Hakykatdan hem bizi çyn batlylyga, yaradan Hudaýy tanamak we onuň bizi bagsyz edýän günälerimizden halas etmek üçin üpçün eden İsa Mesihtäki gutuluşyny kabul edip, Hudaýyň balalary bolmaklykda biz ýetip bilýäris. Bu İsa Mesihtäki çyn batlylyga we kanagatly ýaşaýşa her biriňiziň eýe bolmagyňyzy dilek edip, siziň bilen hoşlaşýaryn. Geljeki gepleşiklerimizde siziň bilen görüşýänçek hoş, sag bolun.